Hiç aydymyň saňa aýtjak zatlarymy aýdyp bilmeýänin men şu gün duýdum. Meniň saňa aýtjak öz sözlerim bar. Diňe özüm ýazjak sen hakda aýdym. Meniň saňa sowgat berjek gülüm bar. Emma ol hiç bagda biten okýaly. Saňa berjek ol gülümüň tokumyn men özüm tapmaly, özüm ekmeli. Men seni ýaşatjak, gaty bir täsin ajap öýde deň duşlaryma göz edip ýöne gülüm. Gel şol öý ikimiz bilece guraly içinde dedim.